Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşyr baky tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegler. Şu gün ýurdumyzda umumy milli bayramçylyk 1941-1945 ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanlan ýeňişiň 76 ýyly bilendi. Halk hakydasy ýadygarlyklar toplumyna geçirilen şäherlere hormatly prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhammedow gatnaşdy. Hormatly prezidentimiz 1941-1945 ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanlan ýeňişiň 76 ýyllygy münasibetli şäherlere gatnaşmak üçin halk hakydasy ýadygarlyklar toplumyna geldi. Türkmenistan paragatçylygyň we anlaşmagyň watan diýilip ýylan edilen hemde mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygy, Aşgabatyň 140 ýyllygy bellenjek ýylda ýeňiş güni Urada aýyna bellenýän teneler bilen gabat geldi. Olar türkmen halkynyň öz ruhy köklerine, hoşniyetliliginiň maksatlaryna, umumy adamzat kymmatlyklaryna miýlemez agrarlydygynyň beýany bolup durýar. Ýeňiş bayram münasibetli döwlet senat ýaňlanyny, soňra hormatly prezidentimiz halk hakydasy ýadygarlyklar toplumynyň Aşgabat ýer tiremesinde şehit bolanlara bagşlanlan ruhy tagdym ýadygarlygyny gülleselerini goýdy. Bugün Mehriban arkadagymyň tagallary netijesinde milli däplerimiz münasip dowam edýär. Halkymyz olary bir jaý edýär, hemde uly sarpy goýýar. Ruhy ahlak gymmatlyklaryň, dini we dünýäwi desturlaryň täze mazmunynyň baýlaşdyrylmagy netijesinde jemgyýetimiziň hemme taraplaryň sazyşly ösüşi eşgär duýulýar. Soňra Mehriban arkadagymyz watan üçin wepat bolanlara bagşlanlan milletiň ogullary ýadygarlygyny gülleselerini goýdy. Türkmenistanlaryň ýaş nesli üçin mukaddes bolan ata watanymyzyň azatlygyny we garaşdyrlygyny goran ýedermin we gaýdywsyz ata babalar hakkında şöhret, yurdumuzun tarihine altın harplar bilen ýazyldy. Biziň ýurdumuz okunly ösüşiniň häzirki döwründe hormatly prezidentimizin ýol başlygyna paragatçylyk söýjülük, açyklyk we netijeli halkara hyzmatdaşlyk syýasatyny iýdigdirli amala aşyrýar. Soňra hormatly prezidentimiz 1941-45 ýyllaryň beýik watançylyk gurşunyna, şeýlekem watan ugrundaky beýleki söwüşlerde wepat bolanlara bagşlanlan halk hakydasy ýadygarlyklar toplumynyň baky şöhret ýadygarlygyny gülleselerini goýdy. Mehriban arkadagymyzyň ýyly süre dabara gatnaşýanlaryň ählisem ýadygarlyklary gülleselerini goýdylar. Watanymyzyň azatlygyny we garaşdyrlygyny gorap taklan, ýedermen hemde gaýdywsyz ata babalarymyzyň şan şöhreti halkymyzyň taryhyna girip, milli gahramanlarymyzyň atlary, hatyry we şöhret adly ýadygarlyk kitaplaryna ebedileşdirildi. Halkymyzyň ýedermen ogullary we gyýlary beýleki dogonlyk halklar bilen birlikde urşuň agyr synagyna başdan geçirip, dünýäde paragatçylyk we asudalyk, abadan durmuş oruna bolan sewişdi, bilin ahlak häsiýetlerini, ýedermenligiň, gaýdywsyzlygyň, gahramançylygyň nuskalaryny görkezdiler. Olaryň gataryna Mehriban arkadagymyzyň atasy Berdimuhammedow Annaýew bar. Onuň durmuş ýoly bugün ýaşlarymyz üçin hakyky watançylygyň, ýedermenligiň we borjyny wepalygyň nusgasy bolup durýar. Watandaşlarymyzyň müňlerçesi adamzatyň taryhyna üren ýögüd we rehimsiz uruşyň jeň meýdanlaryny görkezden ýedermenligi hemde gaýdywsyzlygy üçin söwüşçiň ordenler we medallar bilen syýraglandyp, gahraman ýen bilint ada münasip boldylar. Bu ýere ýaglananlaryň äglisi ýeňi şuguruna şirin janlaryny gurban eden türkmen topragynyň şöhreti ogullarynyň ýagty ýadygarlygyny hatyraladylar. Soňra Mehriban arkadagymyz bu ýerde geçirilýän agdaçar sadakatyna gatnaşdy. Arkadag prezidentimiz sadaka gatnaşýanlary ýüzlenip, halk hakydasy ýadygarlyklar toplumyna her ýyl mukaddes farz işleriň amala aşyrýanyny bellädi. Geçmiş taryhymyza sarpy goýup, milletiň ogullary ýadygarlygyny, watan üçin wepat bolanlary 9 may güni baky şöhret ýadygarlygyny, beýik watançylyk urşunyna wepat bolanlary, ruhy tagdym ýadygarlygyny, Aşgabat ýer tiremesinde şehit bolanlary ýatlaýasyp, hormatly prezidentimiz bellädi. Bugün biz 1941-45 ýyllaryň beýik watançylyk gurşunyna wepat bolan watanyň ogul gyýlaryny, urşa gidenleriň ýygyna galan naçar maşgalary, şeýlekem ýeýil watanymyzyň azatlygy ugruna janyny pida edenler ýatladyk. Halkymyzyň başyna düşen üren agyr günlerde Aşgabatda 1948 ýylda bolup geçen tebiği betbagatçylykda şehit bolanlary ýatladyk. Olara taqdim etdik dep döwlet başçylarymyz aýtdy. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli bir paçygal senelerde ýitgen boldy, ijrem çekildi.
Şo döwürlerde wepat bolanlaryň, tebigi betbagçylyklarda şehit bolanlaryň äglisini hatyraladyk. Olara taqdim etdik. Mukaddes urada aýyna olaryň yatan ýerleriniň ýagty bolmagyny, jaýynyň jennetde bolmagyny dile gedýäsip mehriban arkadagymyz aýtdy. Ene bugün bolsa biz urada aýyna aglaçar sadakasyna gatnaşýar. Ülüsini silan bir bolar diýipdirler. Bizim mukaddes diýip desurlarymyza eýrip, ata-babalarymyzyň ýoluny dowam edýäsip milli liderimiz belledi. Şu gün watanymyzyň merdany ogul-gyzlarynyň, şehit bolanlaryň hatyrasyna ediljek duga dilekleriň beýik bir waryň dergäkinde kabul bolmagyny dile gedýänip, hormatly prezidentimiz aýtdy. Soňra mehriban arkadagymyz ýurdumyzyň müftisini teberek çykyp bermegini haýyş etdi. Türkmenistanyň müftisi teberek çykyp, ýurdumyzyň gülläp etmegini, hormatly prezidentimiziň ýyl ýurt bähwetli beýik işleriniň arawaz almagyny dile getdi. Soňra agdaçar sadakasyna gatnaşanlara nahar çekildi. Türkmenistanyň Tibetde araşdyrjy merkezi hökümine karar edilmegi, Türkmen halkynyň iň gowy däpleriniň dowamatlylыgynyň hemde ata-babalarymyzyň edermenligine goýulýan hormatyň münasip beýany öwürlendigini bellemek gerek. Çünki ýurdumyzyň bitaraplyk derejesi Türkmenistanlaryň asudy we bagtyar durmuşyny üpçün etmegiň kepilidir. Mehriban arkadagymyzyň ýygyderli öňe sürýän netijeli başlangyçlary paragatçylygy puturandyrmagy, ählimumy howpsuzlygy üpçün etmäge, dünýäniň ýurtlarynyň we halklarynyň arasyndaky hyzmatdaşyk ýeňiltmäge gönükdirlenler. Soňra Türkmenistanyň müftisi aýat tewir edip, Türkmen topragyna paragatçylygyň we asudalygyň dowam, halkymyzyň agdy birligi hemde ata watanymyzyň gülläp etmegini, mehriban arkadagymyzyň köpügürli işlerine täze üstünlikleriň hemra bolmagyny dile getdi. Indi Borto Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi namalar bilen tanışdyrýas. Türkmenistan bilen Hytaý Halky Respublikasynyň arasyndaky iki taraplyň gatnaşyklary hafam ösürmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karara gol çekdi. Resmi namalarykda hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Hytaý hökümet komissiyanyň hemem oňy kiçik komissiyalarynyň Türkmen böleginiň ýol başçylary bellenildi. Türkmenistan prezidenti buyruk gol çekdi. Resmi namalarykda Türkmenistan bilen Hytaý Halky Respublikasynyň arasynda alyp barlayan iki tarapaýyny hyzmatdaşlyk meselelerini ara alyp maslahatlaşmak, hemem Merkezi Aziýa Hytaý döwletleriniň daşary işleri ministrläriniň nowatdaky mejlisine gatnaşmak üçin ýurdumyzyň wekiliýetiniň agdalary 2021-nji ýylyň 9-10-njy maý aralygynda Hytaý Halky Respublikasynyň Siýan şäherine gulluk iş saparynda bolar. Garaşda da baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiň paratatly ýol başçylygyny alınıp barlayan işler berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne münasip ýörelgeler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeridini hepden dowamyndaky wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 3-nji maýda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ministrlik kabinetiniň başlygynyň käbir ornatyrlarynyň, Aşgabat şäheriniň welaýatlarynyň häkimleriniň hemde Sağlyk Uruş we Derman Senat ministriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna gatnaşyjylar alınıp barlayan işler barada hatabat berdiler. Milli liderimiz öňde boljak şanly seneler münasibetli açylmagy meýilleşdirilýän diskalardaky guruluş işleriniň öz wagtyny tamamlanmagynyň, olaryň hili wagtda bildirilýän talaplara laýyk gelmeginiň zerurdygyny çekip, bu wagtda bir näçe anyk görkezmeler berdi. Mektep okuwçylarynyň tomusky diň jarş mövsümine düýpli taýýarlyk görmek, çağlaryň wagtyny gazakly we peýdal geçirmeklerini üpçün etmek meselelerine de ähmiýet berilmeliler. Döwlet başlarymyz diýarymyzyň kemme taraplaryň ötüşini, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlanmagyny we ýurdumyzyň önümçilik kuwatlyklarynyň artdyrmagyny, guruluşyk senatyny möhüm ornuň degişdigini belledi. Bu guruluşlaryň kiýiliniň kemde depkinleriniň kädirki zamanyň talaplaryna dol laýyk gelmeligini üns çekdi. Döwlet başlarymyz Aşgabat şäheriniň şanly ýubileyiniň hormatyna guruljak tawarlary degişli derejede geçirmek üçin zerur çäýerleriň görülmeginiň wajypdygyny belledi we meýilleşdirilen bayramçylyk çäýerleriniň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmek babatda anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz gowaça ýygyk işler bilen bir hatarda buğday ekilen meýdanlarda alınıp barlayan agroteknik çäýerleriň öz wagtyna geçirilmeligini üns çekdi. Gally oragyny guramaçylykly geçirmek işlerini hemme taraplaryň taýýarlyk görmeliler we bu orada alınıp barlayan işleriň depkinleri artdyrylmalylar diýip döwlet başlarymyz anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz ekrançylyk meýdanlaryna alınıp barlayan agroteknik çäýerleriň öz wagtyny we ýokary hili geçirilmeginiň geljekke bol hatyrynyň gyrowdygyny üns çekip, bu wagtda öňde duran wezipeleriň durmuşy geçirmegine ören jogapkärçilikli çemeleşmeligini belledi.
Hormat prezidentimiz gowaçodan, buğdoydan we beýleki ekinlerden bol hasıl almakda möhüm ähmiýeti bolan ýakly agrotechnik çäýlerin öz wagtyny geçirilmeginiň ekrançylyň medeniýetini ýokurlandyrmagy, ilim esasy çemeleşmeň we gurulyp ulanmagy berilmegi meýleşdirilýän disgalaryň işine berk gözegçilik ýoly goýmagyň wajypdygyny belledi we bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz ekrançylyk yerlerini guruplandyrmak, ekinleriň hasyllygyny artdyrmak bilen baglanşykly meseleleň hemişe ünüs merkezine saklanmalygyny belledi. O wagtjylyk çeýnikalaryň we beýleki gurallar bökdünçde işledilmeliler. Şonlukda gowaçanyň we ag ekinleriň ýygyň işlerine möhüm ähmiýet berilmeliler. Şol bir wagtyň özünde gans şugundurynyň ekişi guramaçylykda geçirilmeliler. Şanly fineleriň münasip derejede garşylanma urny werur tagalalar edilmeliler diýip döwlet başkanymyz belledi. Döwlet başkanymyz ähli meýilleşdirilen işler öz wagtyny we ýokary hili geçirilmegi bilen baglanşykly meseleleri ýetgiderli gözegçilikde saklamak babatda bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Pili önümçilik boýunça meýilnamalaryň tapşyryklaryň ýerine ýetirilişine möhüm üns berildi. Şeýle-de hormat prezident we welatlaryň çäklerini alınıp barlayan gurulşyk işleriniň hilini, desgalaryň öz wagtyny ulanmagy berilmegini, aýratynam watanymyzyň garaşlygynyň 30 ýyllygynyň hormatyna açylmagy meýleşdirilýän binalarda alınıp barlayan işler berk gözegçilikde saklamak boýunça häkimlere anyk tapşyryklar berildi. Döwlet başkanymyz Thomas Dinjars mövsümine taýýarlygyň çäklerini hökmany sanjymyň geçirilmeligini we Dinjars ýerlerine baran çağalaryň saglyk derejesini görkezýän guwanamalaryň berilmeligini belledi. Şunun bilen maglykda hormat prezidentimiz ýurdumyzyň şifahanalarynyň mögüsme taýýarlygyna möhüm ähmiýet berilmeligini aýdyp, bu ýere gelýän adamlaryň degişli lukmançylyk barlygyndan geçişmegi bilen baglanşykly meseleleň çözgüdüne üren jogapkärçilikle çemeleşilmeligini belledi. Milli liderimiz mukaddes garaşlygymyzyň 30 ýyllyk münasibetde meýleşdirilen çäýlerin ýokary guramaçylyk derejesiniň öpçünedirilmeligini belledi. Medeni köpçülikden çäýleri berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň ösüş ruhuny we halkymyzyň gadanýan üstünlüklerini giňden beýan etmeliler. 4-nji maýda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow ahly welatyny iş taparyny amala aşyryp, kaka etrafyndaky meýwe açyk paýdarlar jemgyýetiniň önümçilik iş hemde onuň inженер tehnik düdümleriniň gesganlary bilen tanışdy. Döwlet başkanymyz OSNA toplumyny suwdan rejeli peýdalanmak we tutuş suw hojalyk ulgamyna degişli meseleler aýratyn üns berdi. OSNA toplumyny hemme tarapdan ösdürmek hemde onuň kuwatyndan netijeli peýdalanmak milli liderimiziň başçylygyny Türkmenistanyň durmuşa geçirýän ykdysady strategiýasynyň ileri tutulýan urlarynyň biridir. Şol strategiýa bolsa halk gojalygynyň ähli pudoklaryny özgörtmäge we döwürwatlaşdyrmagy gönükdirlendir. O senat ulgamynda ýaglandyrylan giň ýerimli özgörtmeler ony diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmäge, sanly tehnologiýalary giňden ornaşdyrmagy, dürli görnüşli, ýokary hili owa gojalyk önümleriniň öndürilýän möçberini artdyrmaga ýardam edýär. Meýwe açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň suw götürji bekedi dünýäniň iň öňde barjy tejribesi esasyna uruldy. Bu ýer ekinleri suwarma üçin zerur bolan suw Garagum deriýasynyň 630-njy kilometrinden tehnologiýalaryň soňky gadananlary bolan her biri 400 kW-lyk 6 sany suwarjy arkaly birinji suw bekedine gelýär. Kuwatly götürji enjamlaryň hereket edýän bekede suw Garagum deriýasynyň öz akymyna gelýär. Suw geçirji ulgamyň umum uzunlygy 27,5 km golaydyr. Hormat prezidentimiziň garamagyna meýwe açyk paýdarlar jemgyýetiniň işi bilen tanışmaga mümkinçilik berýän video görnüşlerim ködürlenli. Ol meýwe beýleki gök önümleri öndürmek bilen meşgulanýar. Gök bulut hem saýy meýweli atyz datly meýwe hojalyk jemgyýetleri onuň paýdarlary bolup durýar. Meýwe açyk paýdarlar jemgyýetine 345 iş orny döredildi. Döwlet başkanymyzyň degişli buýrugyna laýyklykda hojalyk jemgyýetleriniň paýdarlaryň her birine uzak mökletli ulanmak üçin kaka etrafynyň Watan daýhan birleşiginiň çäginden 300 hektar yer bölekler bölünip berildi. Gök meýwe önümlerini hemde üzüm öndürmek üçin bölünip berilen yerleriň umumy meýdany 1200 hektara barabardyr. Mundan başga tutuş hojalyk jemgyýetler boýunça gök önümleri we beýleki önümleri şol sany banan we sitrus önümlerini ýetişdirmek üçin ýürütülýän tehnologik enjamlar bilen üpçünedilen ýyldysxanany gurmak üçin 80 hektar yer bölünip berildi. Onuň önümçilik kuwaty ýylly 8000 tonna barabardyr. Hojalyk jemgyýetleriniň her birine degişli inженер tehnika düdüm döredildi. Ýollar çekildi, sowajy ambarlary, owa hojalyk önümlerini gaýtadan işlemek boýunça önüm hanalary gurmak gözüňe tutulýar. Damjalaýan suwars ulgam arkaly meýweli agaçlary mineral dökümler bilen iýmitlendirmek işem amala aşyrylýar. Şeýlelikde bu açyk paýdarlar jemgyýetiniň işi ýurdumyzyň bazarlaryny ul islegden peýdalanýan, tagamy hemde saglyk üçin peýdalygy bilen tapawutlanýan dürli ýokary hilli meýwe önümler bilen öpçün etmek hemde ýurdumyzda öndürilýän azyk halitlarynyň daşary ýurtlara iýerilýän möçberini artdyrmak boýunça wezipler çözmäge ýardam etmeliler. Soňra milli liderimiziň garamagına meýwe açyk paýdarlar jemgyýetiniň ekin
meydanlarynyň yerleşiginiň baş meýilnamasy hemde suw hojalyk ulgamyna değişli tassamalar ködürlenli. Hormat prezidentimiz değişli ýol başçylarynyň ünsüni owa hojalyk önümçiligi bilen baglanşykly suw hojalyk meselelerini çekdi. Döwlet başçylary owa hojalygyny suw terişlerini tygşytly ulanmak maksady bilen ähli işleri amaderýadan gelýän suw aktyrmakdan başlap onu ekin meýdanlaryna ýetirmäge çelli gözegçilikde saklamaň berurdygyny atady. Şu maksat bilen öňde barjy usullaryň, bu ulgamda ılımy kazananlaryň hemde dünýäniň iň gowy tejribesiniň esasyny düzümleýin desgalar gurmak boýunça işler dowam etmek wajypdyr. Melelederme şeýlede türkmen telekeçileriniň ýurdumyzda ýeri taslamalar hemde özgörtmeler maksatnamalaryny durmuşa geçirmäge işçiň gatnaşmagynyň möhümdigini ünsçekdi. Ýurdumyz suw rejeli we netijeli ulanmak işine uly tejribe eýeder. Suw aýawly garamak türkmen halkyna gadymdan märi mahsusdyr. Häzirki döwürde bu parasatly däpler ýurdumyzda tebiği hususanam suw terişlerini goramak boýunça amala aşyrylýan maksatnamalaryň şäherlerde urduş taslamalar durmuşa geçirmekde öz beýanyny tapdy diýip döwlet başçylaryň sözüni dowam etdi. Hormat prezidentimiň nagtaşy owa hojalygyny durnukly ösürmek hemde azyk howpsuzlygyny puturlandyrmak maksady bilen tygşytleýici tehnologiýalary öňde barjy tejribäni we bu ulgamda ilmiň iň soň kazananlaryny ornaşdyrma arkaly suwdan peýdalanmaň netijeligini ýokurlandyrmak berurdur. Suw terişlerini dolandyrmagy, urduş düzümleri dowruplaşdyrmagy, täze pudoklaryň desgalary, suwurş ulgamlaryny gurmagy toplumlaryň oýlanşykly çemeleşmek berurdur. Ekin meýdanlary suwurlanyny, ekinleriň durly görnüşleri üçin suwuň sarp edilişini hemde yerli toprak howa şertlerini göz öňüne tutmak möhümdir. Häzirki wagtda suw meselesine uzak möhletli geljek üçin umumdünýä üsüş meýilnamalarynyň üzüňölükde garamaň mümkinnälligi bellenli. Şoňa görä Türkmenistan sewit we ählemumi derejede suw diplomatiýasyny ilerletmek, suw meselelerini halkara hukugynyň umum ikrardylan kadalarynyň özara hormat goýmak we bäkwitleri nazar almak esasynda hemde awraýly halkara guramalaryň gatnaşmagyny garamak hemde çözmek uğruna izgiderli çykyş edýär. Hormat prezidentimiz değişli ýol başçylary häzirki zaman ilminiň gazananlaryna daýanyp suw hojalyk meselelerini çözmäge hemde bu pudu ösürmek boýunça amala aşyrylýan işler mundan beýlägem kämilleşdirmäge değişli anyk tapşyryklar berdi. Melleledermede şeýlede durly owa hojalyk önümlerini, şol sanyny gök önümler we meýweler ýetişdirmäge ilmi taýdan çemeleşmeň berurdygyny atap, gök önümler gaýtadan işleýän ulgamyň önümçilik kuwatlyklaryny dowruplaşdyrmak hemde artdyrmak boýunça değişli görkezmeler berdi. Döwlet başçylaryň owa hojalyk hünärmenleri we alimler bilen bilelikde işläp, Garagum derýasynyň suwunyň tygşytly peýdalanmagyna möhüm üns bermeligini aýtdy. Şeýle melleledermede bu derýanyň ekrançylygy, bagçylygy, mallaçylygy aýratynam balykçylyk ösürmekde möhüm ähmiýetiniň bardygyny belledi we bu wagtda birnäçe öwüt ünnewler aýtdy. Hormat prezidentimiz owa senal toplumyny üstünlikli ösürmek, onuň ägerdilik kuwatyny netijeli peýdalanmak, ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek üçin suwdan rejeli peýdalanmaň wajypdygyny ýene-de bir gedek belläp, hemmelere öňde goýulan wezipeler çözmekde üstünlikler ardy etdi, hemde dikuçorda bu ýerden ugrady. 5-nji maýda Türkmenistan prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belin terkerde başlady. Goşun generali Gurbanguly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçme mejlisine geçirdi. Hemde harwy hukuk goraýjylaryň atçylyk toplumynyň düýbini tutmak çäresine gatnaşdy. Yer bilen döwlet başçylaryň köpetden etegine ýerleşýän gözel kunjoklaryň birine geldi. Hormat prezidentimiz hasawat kabul edip, täze toplumyň guruljak ýerini hemde tebiği aýratynlyklaryny synady. Bu ýerleriň öz bolşy aýratynlygy da howasy ahaltyky bedewlerini yaramly howa gurşawyny döredür. Döwlet başçylaryň ýurdumyzyň harwy we hukuk goraýjylaryny değişli atçylyk toplumyny bina etmek üçin seçilip alynan ýeri makullap 500 at saklamak üçin niýetlenen atçylyk toplumynyň taslamalary hemde çyzgylar bilen tanışdy. Bu toplumy gurmak üçin bölünip berilen ýer böleginiň meýdany 40 hektara barabar bolup, onuň şäherlerini idara binasy, münwerler, açyk manej, bedewler we taýlar hemde howratlar üçin niýetlenen desgalar, veterinariýa binasy, otim ammarlary, tehnikalar üçin niýetlenen desga, atlaryň turgunlyk meýdançysy, çapy ýodasy, suw howuzlary, awtodrolgy, karantin binasy we beýlekler bar. Harwy hukuk goraýjylaryň maddi enjamlaryň binýadynyň puturlandyrmagy, harwy gullukçylaryň hemde olaryň maşgal agdalarynyň gulluk we ýaşaýyş şertleriniň gowlandyrmagy, hemde bu düzümleri değişli ähli işgärleriň hünär derejesiniň ýokurlandyrmagy bilen baglanşykly meseleler Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Hormat prezidentimiz ködürlenen taslamalar we binalaryň ýerleşik ýerlerini görkezýän şyzgylar bilen jekmejek tanışyp, olary bir näçe bellikler aýtdy, hemde degişli düzüşler ýerdi. Milli liderimiziň belleşi ýaly ýurdumyzda odal gurulan we ulanma berilen şeýle desgalar ýaly täze atxanada häzirki döwrüň talaplaryna dogry laýyk gelmeliler. Onu bedewler ösürip ýeşdirmek, seýislemek, degişli türgünleşikleri geçmek hemde çapşyklary taýýarlamak üçin ähli zerur şertler üpçün edilmeliler. Soňky ýyllarda döwlet başçylarymyz harwy hukuk goraýjylaryny ahaltyky bedewleriň
ösürüp ýeşdirmek, gulluk atlaryny taýýarlamak hemde at şapşyklaryna gatnaşdyrmak meselelerine aýratyn ähmiýet berýär. Bu bolsa Türkmen halkynyň şöhratly atçylyk diýipleriniň täze taryhy ýamda da dowam etdirilmegine ýardym etmeliler. Şonuň bilen maglykda hormat prezidentimiz ýaraly güýçlerimiziň kuwatyny berkitmeň, maddi enjamlaryň binýadyny döwraplaşdyrmaň, goran şähetine eýe bolan harby doktrinadan ýetişken wezipeleriň üstünlikli durmuşy geçirmeginiň möhümdigini belläp, harby gullukçylaryň we hukuk goraýjydarlaryň işgärleriniň dürli uğurlar bilen bir hatarda bedewler seýislemek, at şapmak, alawaýlar bilen degişli türgönleşikler geçmek ýaly hünärleri el almagynyň, da zähmete bolan söýgüni ösürmeň wajypdygyny üns çekdi. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkarda başdy. Türkmen halkynyň bu ýönji we baýlyk hataplanýan behişli bedewlerimiziň, alawaýlarymyzyň, milli taryhymyzyň hemde kädirki döwrüň janly nişanlarynyň, ata-babalarymyzyň dörejliginiň we ötüşüň täze belentliklerine tarap batlyk adamlarynyň beýanlygyny belledi. Geçmişde bolşaly ýellen ýuruk bedewler, bu ýönçli alawaýlar häzirem halkymyzyň wepaly hemraty hemde watan gorowçylarynyň ygtybarly kömekçileridir. Döwlet başlarymyz binagerlik nukta nazaryndan atganada şunuň ýaly eskalarda dünýä tejribesinde giňden ulanýan inženýerçilik çeýnik çözgükler bilen milli binagerlik ölgüleriniň utgoşdurulmalygyny bellädi. Hormat prezidentimiz toplumyň kädirki zaman ösen technologiýalar esasyny enjamlaşdyrylmalygynyň hemde ýanyşgerleriniň awadanlaşdyrylmagynyň ekologiýa ýagdaýynyň nazarda tutulmagynyň möhüm talapdygyny bellädi. Türkmenistan parahatçylygyň onaşmaň watan ýylynyň diýarymyzyň durmuşyny möhüm ähmiýetli şanly fineler bilen goşmagyny şuň urmany bardyr. Täze atçylyk toplumy harby we hukuk goraýjydarlarynyň işini döwrap derejede ösürmekde ähmiýetli bolar. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkarda başdy. Halkymyzyň at marat, at ağınan ýerde toý bolar, aty piýada gözi bilen alma, atyň rızky alynyna diýen ajaýyp jümleler döredenligini we bugun ahaltyky bedewler bilen baglanyşykly işleriň halkara derejesini ösürilýändigini belledi. Bu ýönçli bedewiň şekiliniň Türkmenistanyň döwlet tuğrasynda ýerleşdirilmegi, hormat prezidentimiziň başlangyjy we tagalaty bilen dördülen galkynyş milli at üstünlik oýunlar toparynyň birnäçe halkara bätleşiklerine gatnaşyp, awraýly baýraklara münasip bolmagy bu uğurda alınıp barýan işleriň netijeli häýatda eýe bolýanlygynyň beýanlary. Milli liderimiz bedewleriň adamlaryň ruhuny götürmäge ukyplygyny, aýratyn ihlas bildirip, olar bilen iş salşýan adamlaryň tutumlarynyň rowaj alýanyny, köp ýyllaryň durmuş tejribesiniň suwud edenligini aýtdy. Soňra döwlet başlarymyz toplumyň binýadyna goýuljak ýadygärlik sinenama gol çekdi. Belen serkarda başymyz täze disganyň düýbüniň tutulýan ýerine geldi. Bu ýerde ýöreýtürişleriniň harby mekdebiň okuwçylary milli liderimiziň toplumyň düýbüniň tutuluş dawrasyna akbata bermegini haýyş etdi. Hormat prezidentimiz ýadygärlik ýagry ýerleşdirilen gotuýuny guruluşyň binýadyny oklady. Harby we hukuk goraýjydarlarynyň ýolbaşlary döwlet başlarymyzyň görülmesine ýerdiler. Munyň özi ata-babalarymyzdan gelýän asylly däpleriň kädirki döwürde dowam etdirilýändiginiň aýdyň subutnamasyna uruly. Hormat prezidentimiz toplumyň guruluşyna akbata berdi. Bu ýerde gurulan ähmiýetli çäre goranmak ministrliginiň Berdimuhammed Anna ifadany götürýän ýürütülüşdilen 1-nji harby mektebiniň okuwçylary gatnaşdylar. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkarda başdy. Ýürütülüşdilen harby mektebiniň okuwçylaryny bu ýerde gurulan dawarly çäre münasibetli sowgatlar goşurdy. Harby tälim boýunça bilim alýan ýaşlar sowgatlar milli goşunmadyň kuwatyny hemde işgärler bilen üçünçiligini pogturlandyrma berýän ägir dul institusyň milli liderimize tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Şeýle olar hormatly prezidentimizden özleri bilen ýadygärlik surata düşmegi haýyş etdiler. Hormatly prezidentimiz okuwçylar bilen söhbetdeş bolup, olaryň okuwlary boş wagtlaryny näme bilen meşgul bolýanlyklary hemde hünäre bolan köwetler bilen gyzyklandy. Harby okuwçylar ýürütülüşdilen harby mektepde sanly ulgamyň kömegi arkaly döwrap bilim alýanlyklary, häzirki zaman technologiýalaryny özleşdirýänlikleri barada gurrun berip, ýaş nesil barada galadys üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Şeýle okuwçylaryň biri saýlap alan hünäri barda psikolog bolma ardy edýänligini habar berdi. Döwlet başlarymyz okuwçynyň bu hünäre bolan dünýä garaýşy bilen gyzyklandy. Döwlet başlarymyz okuwçynyň hünäre bolan höwüsini aýratynam dünýä ilmini ähmiýetli ur hataplanýan psihologiýa ilmine bildirilýän gyzyklanmasyny gollap, onuň makfada okunly tutan ýerli ahlasyny gaýgyrman köp okumagy dünýä garaýşyny giňeltmegi ünne etdi. Hormat prezidentimiz ýaşlaryň okuwdan boş wagtlaryny sport we häkmet bilen goşdurmagyň aýratyn ähmiýetligini belläp, bu ura ulun sfermerliklerini ykdydy. Milli liderimiz sanly ulgam kompýuter technologiýasy boýunça hemme tarapdan bilim almak, innowasion işläp dizmeleri öwrenmek meseleleriniň ähmiýetligini, bu ugurlaryň şuwunyň we gelecegiň esasy wezipler hökmünde kesgitlenendigini belläp, bu wagtda ýaşlara maslahatlar berdi. Milli liderimiziň belleşi ýaly häzirki ilmi-teknik ötüş döwrüne ýaşlar aýratynam körpe nesiller sanly ulgam
tam kompüter texnologiyasy bilen içkin gyzyklanýarlar. Munyň özü olaryň döwrwap ýolgular bilen utgoşukly ösýänligini görkezýär. Şu nukda nazardan okutmak işini guramaga döwrwap çemeleşmek, okuw meýilnamalaryna täze usullaryň ornaşdyrylmagy zerurdur. Ýaşlaryň bu urdak okuwyny ösdürmek zerurdur. Soňra milli liderimiz harby hukuk goraýjydarlaryň şahsy düdümlerini bölünip berilen ýerde harby gulukçylaryň eken meýweli baglaryny üzümçiligi synlady. Bagçylykda we üzümçilikde alınıp barýan işler onuň suwurş ulgamyna ulanýan täzeçil tehnologiýalar barada hasawat berildi. Döwlet başçylygymyzyň tawşyna laýyklykda dagy tegin ýerleşen ajaýyp kunjukda meýweli baglaryň we üzümüň köp görnüşleri ekildi. Hormat prezidentimiz ekilen baglaryň görnüşleri, aýratynlygy, suwurş ulgamlarda maglumat berýän tassamlar görkezildi. Bu ýerde iri ýemişleriň alma, armut, aýwa, erik, garaly, hoz, hurma, pisse, şettali, zeytun görnüşleri ekildi. Häzir üzüm dalbarynyň öz bolşy görnüşini döretmeň meýilleşdirilýändigem habar berildi. Bu ýerde üzümleriň alty görnüşi sazlaşykly ösýär. Üzüm agaçlaryny ýürüýte germeglere galdyrmak we üzüm dalbarlaryny döretmek meýilleşdirilýär. Munyň öz üzümüň hasyrlygynyň artdyrylmagyna hemde olaryň kesele durnukly bolmagyna ähmiýetligi milli daýhançylyk tejribeleri bilen suwd edildi. Bu giňişlikde harby we hukuk goraýjydarlaryň harby bölümleriniň her biriniň meýweli baglary hemde üzümçilik ösdürip ýetirmekler üçin yer bölükleri berildi. Döwlet başçylygymyzyň tawşyna laýyklykda harby we hukuk goraýjydarlaryň şahsy düdümleriniň arasyny wäkmet terbiýesini hemde harby düzgün nizamyň berkitilmegine möhüm ähmiýeti bolan işler giň ýerimde alınıp barylýar. Hormat prezidentimiz bu işleriň ilmi esasy ösdürmegine, suwurşyň damjalyň usulynyň ornaşdyrylmagyny, ilmiň gazananlarynyň ösen tejribe milli bagwançylyk ýolgulary bilen utgoşdyrylmagyny möhüm ähmiýet berilmeligini bellädi we bu wagtda degişli ýolbaşlara birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen terkerde başlaýy. Goşun generaly Gurbanguly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň göçme mejlisiniň geçirilýän ýerini gurdy. Mejlisiň gün tertibine meseleler boýunça hasawatlar berildi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň goranma kuwatynyň parakaçylygy puturlandyrmagy, onuň howpsuzlygyny üpçün etmäge hyzmat edýänliginiň, çünki garaşdyrda beýtarap Türkmenistanyň harby doktrinasynyň goranma kiýatetine eýedigini belledi. Milli liderimiz öňde durýan işleriň ileri tutulýan ugulary barda aýdyp, milli goşunymyzyň günärmeler bilen üpçünçiligini berkitmeň, hemde harby gullukçylaryň günär derejesini ýergiderli ýokurlandyrmaň we şahsy düdümüň arasyny watançylyk terbiýeçilik işlerini güýçlendirmeň zerurdygyny ünçekdi. Milli liderimiz öňde durýan işleriň möhüm ugurlaryny ünçekdi. Döwlet başçylygymyz goranma kiýatetli harby doktrinasynyň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmek üçin harby we hukuk goraýjy düdümleriň sazlaşykly işini üpçün etmeň, hemde ýaraly güýçleri mundan beýlegem ösdürmeň meýilnamalarynyň wajypdygyny belledi. Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň göçme mejlisinde başga da birnäçe meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgüler kabul edildi. Türkmenistan prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başlaýy. Goşun generaly Gurbanguly Berdimuhammedow göçme mejlisi jemläp ýygnananlara berkarar watanymyzyň mundan beýlegem gülle besmeginiň hemde halkymyzyň awadançylygynyň bekbiden alyp barýan jogapýarly işlerini uly üstünlikler ardyp ötdi we bu ýerden ugrady. 7-nji maýda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň milli ykdysadyýetimiziň pudoklaryny şu ýylyň 4 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijelerini başlanan mejlisine geçirdi. Döwlet başçylygymyz sanly ulgam arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisini açyp, ilki bilen milli geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmet Wani hemde halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary Babaýew göni ara gatnaşyga çağırdy. Ilki bilen milli geňeşiň mejlisiniň başlygy milli parlamentiň şu ýylyň başyndan bäri alyp baran kanun çykarjylyk işi hemde halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça geçirilýän şäherler barada maglumat berdi. Hormat prezidentimiz döwletimiziň durmuş ugurly siýasatyny amala aşyrmak, türkmenistanlaryň awadan durmuşy üçin ähli şertler döretmek bilen maglykda milli kanunçylygy döwrwaplaşdyrmak boýunça geçirilýän işleriň aýratyn möhümdigini belledi. Milli geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary Babaýew halk maslahatynyň işini guramak boýunça geçirilýän işler barada maglumat berdi. Hormat prezidentimiz halk maslahatynyň işini guramak maksady bilen zerur şäherler görmek boýunça anyk tawşyryklar berdi. Şunuň bilen maglykda milli liderimiz halk maslahatynyň ähli agdalaryny hemde mejlisiň deputatlarynyň döwlet gullugy akademiýasyny okudylmagynyň, olaryň öňde durýan wezipeler bilen tanışdyrylmagynyň zerurdygyny belledi. Şol bir wagtda halk maslahatynyň 1-nji mejlisine taýýarlyk görmäge girişmek, onuň işini ýokary derejede guramak gerek diýip döwlet başçylygymyz bu wagtda degişli tawşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibini yglandyp, kemişe bolşýaly biz jenaat edenlikler üçin iş kesilen we eden etmişlerini ökünüp, ak ýürekden towa gelen raýatlanyň mukaddes gadyr gejetiniň öňýanyna günäsini geçirýäsi belledi. Beýik ata-babalarymyzyň rehimdarlyk we insanperwerlik täýeplerinden uralyp, olary jeda çekmekden boşatmak ýaly sahawatly şäherler geçirýäsi hormat prezidentimiz aýtdy.
Biz günä geçmek şäresini geçirmek bilen eden etmişlerini ökünüp towa gelen adamlara öz günälerini halal dekmetler bilen ýuwup ýurdumyzyň ötüşine işçen gatnaşmaklar üçin mümkinçilik döredýäsip döwlet başlanyny aýtdy. Soňra meclise gatnaşyjylar hatawat döwrüne ýerine ýetirilen işler bardy hatawat berdiler. Hatawat döwrüne gazanylan makro ykdysady görkezler şol sanyny jem içerki önümiň durnukly ötüşi milli ykdysadytymyzyň oňy netijeleri beslenýändigini görkezýär. Ýanwar-aprel aýlarynyň jemleri boýunça önümçiligiň mukdary geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilende 3,8 götürüm artdy. Şerde bölek satuw harit dolanşygynyň muktary köpeldi. Şu ýylyň 4 aýynda bu görkezji 2020-nji ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilende 17,5 götürüm artdy. Milli liderimiz şu ýylyň geçen 4 aýyna alınıp barılan işleriň netijeleriniň koronavirus ýokunjunyň ýaýramagy sebäpli dören daşarky ýagdaýlary hemde onuň dünýä ykdysadytyna ýetirýän täsirini garamazdan garaşly döwletimiziň ýubiley ýylyna bellenlen maksatnamalary laýyklykda ösmegini dowam edendigini belledi. Ýurdumyzda jem içerki önümiň ötüşi 5,9 götürüm derejede saklanýar. Ata watanymyzyň ähli kunjoklarynyn köp sany fenagat bu durmuş maksatly ýubiley desgalary guruldy. Hemde olaryň gurulşy dowam edýär diýip milli liderimiz belledi. Ykdysadytymyzda diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmeň çäklerini biz importyň orny tutýan haritler özümizde öňürmeň, eksportda iwerilýän önümleriň möçberini artdyrmaň döwlet maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Sany ulgama geçmek we ýurdumyzy fenagat taýdan ösdürmek amal aşyrýar. Alym we bilim ulgamlaryny özgörtmek dowam edýär. Önümçilikler döwrüp ýagdaýa getirilip, bazar ykdysadyty emele gelýär. Neft gaz kenler özleştirilýär. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik we ara gatnaşyk ulgamlarynyň hemde Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirisiniň gurulşy alınıp barylýar. Şerde beýleki halkara taýdanmalaryny amala aşyrmaga taýýarlyk görülýär diýip döwlet başlanyny sözüni dowam etdi. Hususy iş şowurlyk göstermek, telekeçileri ýurdumyzyň ykdysadytyny özgörtmeler amala aşyrmagy giňden çekmek siýasaty alınıp barylýar. Döwletimiziň siýasy ulgamyny kämilleşdirmege hem dowam edýär. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň täze edarasy döredildi we işe başlady. Ýöne oňat görkezler garamazdan heniz üstünde işlemeli köp soraglar bar. Biz bu soraglar bilýäs we olary çözmeň döwlet maksatnamalaryny kabul etdik. Hemde kemçilikler aradan aýyrmaň wezipelerini kesgitdik. Bu barada biz Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň 1-nji çäreginiň jemlerine başlanan mejlisinde anyk aýtdyk. Inni bu wezipeleri gyşarnysyz ýerine ýetirmeliler diýip hormat prezidentimiz belledi. Şerde ýurdumyzda 2021-2025-nji ýyllarda ösdürmek boýunça kabul edilen maksatnamany tutan ýerli durmuşa geçirmek dowam etdirmeliler. Baş bayramlarymyz bolan Ak Mermerli Aşgabatyň 140 ýyllygy, ýurdumyzyň garaşlygynyň ýubileyi münasibetli we bitaraplyk bayram bilen magly bellenlen çäýlere gowy taýýarlyk görmeliler diýip milli liderimiz aýtdy. Döwlet başlanymy ýurdumyzyň kanunçylygyna laýyklykda orada bayram bellenlen 13-nji maýy iş günläp eglan etmek bardak fermany gol çekdi. Döwlet başlanymy Ministrler Kabinetiniň agdalaryna ýüzlenip ýene bir täzelik bardy. Özüniň Aşgabat adly kitabyny tamamlandygyny aýtdy. Garaşsyz kemişilik bitarap ýurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäheri ata watanymyzyň ýüregidir. Ol garaşsyz döwletimiziň adawraýyny we dünýä bileşigine orny görkezýän merkezdir. Aşgabat dünýäniň ýokary medeniýet ulgamy bolan ykdysat taýdan ösen iň owadan şäherleriň biridir. Aşgabatyň keşfi diňe bir tebigi balyklarynyň köp görnüşli bolmagy bilen näle, eýsem döwürleriň köp dürlügi bilen hem sağlaşykly utgoşýar diýip milli liderimiz belledi. Aşgabat taryhy geçmişiň merkezdir. Biz onuň taryhyny şanly geçmişine hormat goýýar. Ýazyw çeşmelerinden paýtatymyzyň 140 ýyllyk taryhy bardaky maglumatlar saklanyp galypdyr. Mälum bolýar Beýik Ýüpek ýolunyň çatyryna ýerleşen Türkmenistan Beýikman Sörkemde özüne çekiji merkez bolupdyr. Garaşly watanymyzyň ýüregi bolan gözel paýtatymyz häzirki döwürde özüniň sport, medeni we ilim bilim merkezi hökümine derejesine laýyklykda Aşgabat depkinli ösýär. Binagarlyk guruluş babatda tanalma derejede özgörýär. Hormat prezidentimiz aýdyranlaryň ählisini şu kitapda beýan etmäge çalışdym diýip belledi. Şerde milli liderimiz bu kitabyň gazakly we peýdaly hemde Ak Mermerli paýtatymyzyň 140 ýyllyk bayramyna meniň sowgadym boljakdygyny ananýan diýip belledi. Mejlisde döwlet durmuşyny degişli başga bir näçe möhüm wezipeler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hepden dowamyny Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşigiň başynda dowluk döwletiň başlygy milli liderimiz öwüden dolup bolmajak gitki. Kakasy Melkuly Berdimuhammedowyň aradan çykmagy berarly ýene bir gedek şuňur gynanjyny bildirdi. O tutuş Hytaý halkynyň adyndan duýgudaşlyk sözlerini beýan etdi. Hemde sabır takatlyk arzu etdi. Hepden möhüm wakalary hormat prezidentimiň el ýurt bäkfetli özgörtmeleriniň
aşan ýanyny, watanymyzyň äkli babatda ýokary depkinlerde ösýanyny aşkar etdi. Häzirki döwürde türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň ýokary derejede ösürilmegi hyzmatdaşlygyň nusgalykdygyny tasdiklaýar. Deň hukukly, özara bähwetli, hoş niýetli gatnaşyklar hormatly prezidentiň daşary syýasatynyň esasy uğurlarynyň biridir. Berhara döwletimiziň bagtyalyk döwrüne hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen saglygy golaş ulugymyny ulesçiler gazanylýar. Türkmenistan parahatçylygyň we anlaşmagyň watan ýylyna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk hemde garaşdyrmanyň 30 ýyllyk toýuna barýan ýurdumyzda saglygy golaş ulugymyny düýpli ösürmekde we keselleriň öňüni almakda bilen sepkitler ýetilýär. Her wagtda dowam edýän COVID-19 pandemiýasyna garşy göreşmek boýunça dünýäde aýgytly işler alınıp barylýar. COVID-19 ýeti keseline garşy Hytaýda Sinovac kampaniýasyna öňürlen inaktiwirlenen Coronavac vaksinasy ýurdumyza getirilip, häzirki wagtda bu vaksinanyň dünýäniň bir näçe ýurtlaryna geçirilen kliniki sinaglaryň netijesinde özüniň ýokary netijeligini hemde howpsuzlygyny görkezip, halkara tejribesine giňden ulanylýar we ýurdumyzda beýleki vaksinalar ýaly ilatyň immun derejesini durnukly ýokarlandyrmaga ýardam berer. Ýurdumyza getirilen vaksinalar lokmançylygyň talaplaryna laýyklykda, häzirki wagtda berk talap edilýän dezinfeksiýa çäreleri berja edilip kabul edilýär. Olaň ýürüýte niýetlenen uluglarda daşalmagam aýratyn belläliklidir. İki taraplaryň hemde köp taraplaryň esasy üstünlikli ösdürilýän köpügli türkmen Hytaý hyzmatdaşlygy häzirki döwürde ýokary derejelere eýe bolýar. Dostlukly döwletler iki taraplaryň gatnaşyklary üstürmäge hemde halkara giňişligine, utgoşukly özara gatnaşyklary ilerletmäge möhüm ähmiýet berýärler. Üstünlikli hyzmatdaşlygyň baý tejribesini we bar bolan äger türlü kuwwaty nazar almak bilen Türkmenistan we Hytaý syýasy diplomatik, sewda ykdysady we meden insanperwer ulgamlarda netijeli gatnaşyklary üstürmäge gyzyklanma bildirýär. Türkmenistan özüniň ýeri ykdysady hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýan Hytaý Halk Respublikasy bilen gatnaşyklara ýokary baha berip, döwletimiz iki taraplaryň gatnaşyklary mundan meýlekde üstürmäge uly ähmiýet berýär. Däp bolşýaly şol gatnaşyklar deň hukuklyk özara hormat goýmak hemde birek-biregiň bähwetlerini berja etmek ýörelgülerini esaslanýar. Sewda ykdysady ulug we ara gatnaşyk ulgamlary owa senagat toplumy dokma we hime senagatyny we beýleki köp san ulgamlary özara bähwetli hyzmatdaşlygyň esasy uğurlarynyň hataryna görkezmek bolýar. Bu ulgamlarda tagallalary birleşdirmegiň uly mümkinçilikleri bardyr. Türkmenistanyň Saglyk goraş we derman senagaty ministrliginiň döwlet araççylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň jemmeçilik saglygy we iýmit merkezine hemde Aşgabat şäheriniň şeýlede welaýatleriň araççylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gulluklaryny ammarlara vaksinalar kabul edilenine, daşalanana, saklanana we paýlanana sowukluk zanjyrynyň talaplary üpjün edilýär. Şeýlede ähli zerur şertler döredilendir. Ýurdumyzda sanjynlaryň il ýeterligini we ýokary hilli gorşawyny üpjün etmek maksady bilen Mehriban Akademiyanyň ýol başlygyna ýerine ýetirilýän işler netijesinde adamlaryň saglygyny goramagy we kesellere garşy ilatyň durnukly immun derejesiniň ýokarlanmagyna mümkinçilik döreder hemde ilatyň saglyk awadançylygyny hassa berkitmäge ýardam berer. Men Leýüşen, Hytaý Halk Respublikasynyň daşary işler ministriniň ornatary. Ilki bilen Türkmenistana saparmydyň uly maksady dony bellemek üçin. Häzirki wagtda koronavirus ýokunjyna garşy hyzmatdaşlygymyz köp uğurly häsiýetde. Burda gatnaşyklamada oňy netijeler besenýär. Hytaý bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklaryň dürli uğurlarda ösdürilmegi uly bähwetleri gönükdirlendir. Hoş niýetli, deň hukukly bähwet gatnaşyklary türkmen lideriniň daşary syýasatynyň esasyny düzýär. Häzirki wagtda Hytaý türkmen gatnaşyklary nusgalyk häsiýete eýe bolýar. Iki ýurduň arasynda hyzmatdaşlygyň üstürilmegine Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň uly taýlalarynyň bardygyny aýratyn notama öýen. Iki ýurduň halklarynyň bähwetine gönükdirlen Hytaý bilen Türkmenistanyň netijeli gatnaşyklarynyň beren sepkitlerine ýetişekdigine berkinarýan. Hytaý Halk Respublikasynyň hyzmatdaşlygyň geriminiň giňerdelmegine uly ünsürýän türkmen liderine sag bolsun aýdýan. Dürli uğurlarda hyzmatdaşlygyň ösürmegi ýurtlar arasynda gatnaşyklaryň halklar arasyndaky dostlugyň putulanyrmagyna ýardam edýär. Şeýle bähwetli ýürelgen Türkmenistana mahsus bolmagy onurjydyr. Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdan naşary we doguluk ýaly ilçisi Siyan Moysen. Biziň gatnaşyklarynyň ýokary derejede ösdürilmegi iki ýurduň ähli uğurlardaky ösüşlerine uly goşankdyr. Hytaý bilen gatnaşyklaryň ösdürilmegine uly ünsürýän Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sag bolsun aýdýan.
Elkwata bütün dünýäni gurşap alan koronavirus ýokanjyna garşy görüşde türkmen kärdeşlerimiz bilen gatnaşyklarynyň ýokary derejede eýi bolmagy nusolukdur. Anyk ugurlar boýunça işlerimizin öňe ilerlemeginiň zerurdygyny döwür talap edýär. Netijeli gatnaşyklaryň köp taraply häsiýete eýi bolmagyny Türkmenistanyň hormatly prezidenti hemişe nykdaýar. Şondan ugralyp Türkmenistan bilen gatnaşyklara uly ähmet berýär. Ýurtda bilelikdäki işleriň bähwetli taslamalaryň durmuşa geçirilmegine döredilýän ähli mümkinçilikler üçin türkmen liderine hoşalyk bildirýär. Adekwaty hyzmatdaşlyk işçileşdirmek wajyp bolup durýar. Bu urdaky işlerimizden ýokary netijelere betlenjekdigini öňüne aýdasym gelýär. Sag bolun. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen saglyk goraç ulgamyny düýpli ösdürmekde we keselleriň öňüni almakda belen sepkitleri ýetilýär. Bizim bilişimizde ýaly häzirki wagtda dowam edip duran COVID-19 pandemiýasyna garşy görüşmek boýunça dünýäde aýgytly işler alınıp barylýar. Ýurdumyzda ýokanç keselleriň öňüni almak boýunça ýygy-derli wagt netihat işleri geçirilýär. Ýokanç keselleriň döremeginiň we ýaýramagynyň öňüni almagyň iň ygtybarly usuly öňüni alyş tanjymlamasydyr. Munyň özi epidemiologik awdançylygy saklamagy mümkinçilik berýär. Ýeri gelende aýtsak, COVID-19 ýeti ýokanç keseliniň pandemiýasyny nazara alyp, ilatyň immun statusyny durnukly ýokarlandyrmak maksady bilen Russiýada öndürilen Sputnik V, Epivac Corona, şeýlerim Hytaýda öndürilen inaktiwirlenen virusal vaksinasy ýurdumyza getirildi. Bu bolsa COVID-19 ýeti ýokanç keseline garşy Hytaýdan Sinovac kampaniýasynda öndürilen inaktiwirlenen Coronavac vaksinasy ýurdumyza getirilip, häzirki wagtda bu vaksinanyň dünýäniň bir näçe ýurtlarynda geçirilen klinik synaglaryň netijesinde özüniň ýokary netijeligini we howpsuzlygyny görkezip, halkara tejribesinde giňden ulanylýar we ýurdumyzda agdalan vaksinalar ýaly ilatyň immun statusyny durnukly ýokarlandyrmaga ýardam berýär. Türkmenistan Saglyk goraç we derman senaty ministrliginiň döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaramana garşy görüşmek gullugynyň Jemgyýetçilik saglygy we iýmit merkezinde şeýlerim Aşgabat şäheriniň we welaýatlaryň arasaçylyk we keselleriň ýaramana garşy görüşmek gulluklarynyň ammarlarynda vaksinalar kabul edilende, daşalanda, saklananda we paýlananda sowukluk zynjyrynyň talaplary berjay edilýär. Şeýlerim munyň üçin ähli derurşetler döredilendir. İlatymyzyň saglyk awdançylygyny gowlandyrmakda, keselleriň öňüni almakda we olary ýok etmekde alyp barýan işimizde mundan beýlekde jana eman zähmet çekjekdigimizi inandyrýar. Fursatdan peýdalanyp bize işlemäge we döretmäge giň mümkinçilikleri döredip berýän hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Gije gündüz halkymyzyň awadan asuda durmuşy, bagtyar hem rowşan geljek üçin alada edýän gahrman arkadaşymyzyň jany sag, ömrü uzak, ýurt bähwetli tutumly işleri elmydama rowat bolsun. Şugun Daşary işler ministrligine Aşgabatda iş tapar bilen Hytaý Halk Respublikasynyň Daşary işler ministriniň ornatary Lewçen Menduş geçirdi. Taraplar duşuň başynda ýokary derejede geçirilen gepleşikler wagtyna gadanlanan ulaşyklaryň ýerine ýetirişmä baglanşykly meseleleň giň toplumyny ara alyp maslahatlaşdyr. Hormatly prezident Bodo Gurbanoğlu Berdimuhammedow bilen Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in arasynda şu ýylyň 6-njy maýyna bolan telefon söhbetleşiginde garalan iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň möhüm uglary boýunça pikir alşyldy. Söhbetleşler bilen halklamyň arasynda diýip bolan dostluk gatnaşyklaryny mundan belägim ösdürmegi, hem iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde üstünlikli amal aşyrylýan strategik häsiýetli döwlet hyzmatdaşlygyny ýygydy giňeltmegiň ähmiýetini natydylar. Şununla baglanykda syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady, energetika uly aratnaşyk ulgamlaryny hem beýlek puwdaklary üstünlikli hyzmatdaşlygyň toplunyň baý tejribesini hem bar bolan ägirli kuwaty nazar almak arkaly türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň ýokary depkini bellendi. Neft gaz puwdagy iki taraplaryň ykdysady hyzmatdaşlygyny ileri tutulýan ur hökmüne görkezildi. Taraplar sewit hem ählimum derejede parahatçylygyň durnuklygyň hem howpsuzlygyň puwtalandyrmagyny gönükdirlen halkara guralaryny peýdalanmak boýunça garaýşlarynyň bir meňzeşligini bellediler. Şeýle-de hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň gol çekeni buýrugyna laýykda Türkmenistan bilen Hytaý Halk Respublikasynyň arasynda iki taraplaryň hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmek meselelerini ara alyp maslahatlaşmak üçin türkmen wekiliýetiniň Hytaýa öňde boljak iş tapar bilen baglanşykly meseleleň bir näçesine garaldy. Şununla baglanykda şu ýylyň 12-nji maýyna Siýan şäherine geçirme meýilleşdirilýän Merkezi Aziýa Hytaý Daşary işler ministrliginiň duşugyny hem iki ýurduň Daşary işler ministrliginiň derejesinde iki taraplaryň syýasy geňeşmelere taýýarlyk görmek meselelerini aýratyn ünsürli.
ýokary hökümetara hemem pudukly derejelerde ýygy dolatnaşylan köpürli türkmen Hytaý hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirmegine ýardam berýändigini ataldy. Söhbetdeşleri bar bulan ansan perwer ulgamyny gatnaşylan hususana alamy bilim, medeniýet, saglyk goraş, sport hemem syýahatçylyk ururwança gatnaşylan giňeldilmegi barda bir pikire geldiler. Bu urlun ösürülmegi iki dostlukly ýurduň liderleriniň alyp barýan döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uglaryny berdiler. Hususan ama koronavirus ýokunjyna garşy görüşde hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşylan meselelerin biri boldy. Taraplar bu urda ýakyn hyzmatdaşlyk hemem COVID-19 pandemiýasyna garşy görüşde toplanan tejribäni alşmaga gyzyklanmalaryny tasdiqladylar. Duşun ahyryny öňe gatnaşyjylar ynanşmak, deň hukukluk hemem özara bähwitlik ýürürleri esasynda gurulýan dostluk hemem köpürli hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň geljekde de putulanylmagyna gyzyklanma bildirýänliklaryny tasdiqladylar. Beýik inşiňi 76 ýylaryň dawarlary ýurdumyzyň ahaly Balkan, Daşowy, Lewap, Mar welaýatlaryna giňden ýaýwanlarly. Bu şanly sene türkmen halkynyň belent watançylygyny hemem edermenliginiň, oňa parahatçylyk, söýjülük, dörüjülük ýürürlerini, ata-babalarymyzyň parasatly wesiýetlerini, agrarlygyň nişan hökmüni milli sene namada möhüm orna ýeleýär. Şany sene bagyşlanyp ýurdumynyň welaýatlaryna geçirilen bayramçylyk çäreleri uly ruh bilenlige betlendi. Milli gahrymanyň hormatyna guralan ýadygarlyklary gulleseleriniň goýulmagy şuň many mazmuny eýe boldy. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne 40-njy ýylyň agyr synaglaryny başdan geçiren uly netliň wekilleriniň munasip durmuşyny üpçün etmek ýurdumyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň hataryna goýulýar. Hormatly prezidentimiň ähli taraplaryň aladalary netijesinde fronda gatnaşçylary, tyle däkme çekenleri we eski rojagyny saklap oturan enelere köp sanly ýeňillikler berilýär. Tarihi müňýyllyklaryň jümmüşine kökürüp gitýän türkmen halky çağalary terbiýelemekde esasy ýörelgeliň biri hökmünde ata-babalarymyzyň köp asarlyk wesiýetlerini baýlaşdyryp, olaň dowamly bolmagyna gol berýär. Häzirki wagtda ýaş nesille ýokary watançylyk, gahrmançylyk, edermenlik duýgularynyň kemale gelmegi, jemgyýetde bitewligiň we jewitligiň berkemek üçin asyrly işler alınıp barilýar. Biz milli gahrmanlaryň öňüne taqdim etýär. Olaň deňsi taýsyz ýeňişlerine mukaddes sarpa goýýar. Biziň ata-babalarymyzyň gahrmançylykly durmuşlary we geçen şöhratly ýollary biziň üçin watançylygyň, mehriban topraga çäksiz wepalygyň we mukaddes watanymyza gulluk etmegiň mektebidir. Türkmenistan'da adamdaryň parahatçylygy, dostlugy, insanperwerligi we halkyň jewitligine bolan telwasyny aňlatýan ýeňiş bayramyna bagyşlanan çäreler ýokary ruh belentlige betlendi. Milli liderimiziň ýollaşçylygyna garaşly diken bitarap Türkmenistanyň alyp barýan, şöhratly ata-babalarymyzyň insanperwer we dörüjülük diýiplerini esaslanýan, ähli umumy parahatçylygyň we gowpsuzlygyň berkidilmegine, durnukly ötüşiň üpçün edilmegine, netijeli hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine gönüktirilen döwlet syýasaty dünýäde ýokary halkara awraýyna eýe boldy. Häzirki wagtda biziň ýurdumyz sebitde parahatçylygy döredüji merkez hökmüne iqrar edilýär. Muň özi halkyň iň oňat däpleriniň dowamatdylygynyň hemem atalarymyzyň edermenliklerine munasip hormat goýmagyň aňlatmazdyr. Hemişelik bitaraplyk hukuk derejesiniň ýörelgelerini üýtgegsiz agrarly türkmen döwleti bitaraplygyň we parahatçylyk söýjülüň daşary syýasatymyzyň esasy binýady bolup galýanlygyny iş ýönüne görkezýär. Milli gahrmanlarymyzyň durmuş ýoly, olaň ýaş netliň watançylyk ruhuny terbiýelenmegine aýratyn ähmiýetlidir. Milli liderimiziň alyp barýan öňden görjülükli syýasaty ugur netijesinde garaşly hem bitarap Türkmenistan tutuş Merkezi Aziýa sebitinde parahatçylygyň we durnuklygyň miýdeme dayanjy bolup durýar. Parahatçylyk söýjülük, açıklık we netijeli hyzmatdaşlyk ýörelgelerini esaslanýan daşary syýasat ýörelgämiz hormatly prezidentimiň öňe sürýän dörüjülükli başlangyçlary dolu gollaw tapýar. Şeýlede dünýä jemgyýetçiligine giňden iqrar edilýär. Garaşdyr, bitarap Türkmenistanyň tutuş ilaty ýeňiş bayramyny uly ruh belentlikde dawaralandyrýar. Watanymyzyň gulläp ösmeginiň, häzirki we geljekki nesilläň bagtyar ýaşamagynyň, türkmen topragyna zähmetiň hatiratyna, milli liderimiziň ýollaşçylygyna amala asyrlayan ähli oňyn özgertmeler gahrmanlarymyzyň edermenliklerini şöhratlandyrýar. Halkymyzyň däp desurlary berja edilip, agdaçarda berilen sadagata uruşdan gaýdyk gelmedik watandaşlarymyzyň ählisi ýatlandy. Hormatly prezidentimiň ýylyurt bähwidine gönüktirilen işleriniň rowaj bolmagy dilek edildi.
Aşgabat şäheriniň häkimlik hemme jemgyýetçilik guramalary paýtatymyzda 10-njy maýdan 25-nji maý aralygynda ekologiýa şäheresini guramak bardaky başlangyç bilen çykşady. Bu şähere isleýärler ähli adamlar gatnaşyplar. Gözen tutulýan ekologiýa şähereleri tebigaty aýogly garamak boýunça asyrly däplen munasyp dowamyny urlar. Hemme Aşgabatyň şanly 140 ýylynyň bayram edilme münasibetli geçirilýän şäherleriň hataryna munasyp ornaýalar. Şugun Daşow şäherindäki atçylyk sport toplumyna Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylynyň at şapşy geçirildi. Oňa Daşowdyň döwlet atkanasynyň edara kärhanalyň hemem hususy hujuluk atlarynyň enjime gatnaşdy. 1941-1945-nji ýylyň beýik watançylyk urşunda gazanlan ýeňşiň 76 ýyllyk şany senetine gabat gelen hemem ýokary ruh yönetlige besenen dabralar adamlaryň göwünlerini galkynyş paýlady. Toplumyň öňündäki bayramçylyk libasyna bedelen meýdançyda gulaýatyň sunuly satlary Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylynyň ösüşlerini mukaddes garaşdyrmada baky taraplamada gahrman arkadamyň ansan perewlişlerini türkmen bedewlerini wasp edýän joşgunly aýdym salar bilen çykyş etdiler. Gulaýatyň desançy bagşlar toparlaryň çykyşlaryna hemme teatr artistlarynyň ýerine ýetilen edep saly kompozisiýalaryna berqarar döwletimizden bagtýarlyk döwri edip diýarmyň gülle ösüşi şeper beýan edildi. Guralan ödürlü fergilere adamlarda aýratyn täsir galyrdy. Dabraknaşanlary milli gymmatlyklamadan eli işleriniň, haly hememe haly önümleriniň, ateswaplarynyň ödürlü görnüşleriniň, zergerçilik sanatynyň önümleriniň, amal haşam sanatynyň eserleriniň şeýle milli mirasymyzyň ähli uluny özüne jemleýän gymmatlyklamadan fergilerine synetdiler. Bu ýerde 5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň dörli döwürde döredeni hemem häzir kunlarda öz ähmiýetini ýitirmän gelýän köp sanly önümleriň öňürlüşi, usatlaryň iş portatlary, hemem olaň ýasaýan önümleri adamlarda uly gyzyklanma döretdi. Munyň özi şöhratly tarihymyzyň bagtýarlyk döwri bilen sadyşlyk goşup, şugun kadabara munasyp ögüşgün şaýdy. Hemem berqarar döwletimizden bagtýarlyk döwrüniň belen turugyny emele getirdi. Bir söz bilen aýdylanda bu görnüşler her bir adamda garaşsyzy, hemişelik bir tarap döwletimizde bolan söýgüni artyrdy. Hormatly prezidentiň beýleşi ýaly biziň bu ýytanjymyzy we şöhratymyzy ýene iqrarnama eýwrun beýişli bedewleriň arasyna geçirilen atşapşygynyň ýazgy mösüminiň bu dabarasyna guraýatyň ähli ýerleriniň bilen dürli ýaşdaky, dürli kärdäki adamlar, belli atşynatlar, ýaşul neslin wekilleri, çapyksuwarlar, feýisler, bedew jan köýler gatnaşdylar. Soňra atşapşyklaryna badalygy berildi. Atçylyk sport toplumuna geçirilen atşapşyklary 3-4 we uly ýaşar atlaryň arasyna guralyp gyzykly, hemem şekereşkili ýagdaýda geçdi. 1000 metr aralyk gurulany birinji şapşykda belenen aralygy 1 minut 5,125 sekundda uçýywyň Täş Sultan atly dor bedewi ýeňji bolma başardy. Daşow vilayet polisiýa müdürlüğündäki şurany Fähretli atly garat ikinji şapşykda birinji gelme başardy. Oňa belenen aralygy gurkudan wagty 1 minut 21,147 sekundda deň boldy. Daşow vilayet hokuy hojalygynyň Gunnud atly doraty 1 minut 24,116 sekund wagt gurkudyp, 3-nji şapşykda baýrakly orna munasyp bolma başardy. Çekereşikli burany 4-nji şapşykda Senagatçylar we Telekaçlar birleşmesine degişi buran Abrayl atly doraty ýeňji boldy. Ol belenen aralygy 1 minut 21,176 sekund wagtda geçme başardy. Tapgyryň jemleýiji 5-nji şapşygam çekereşikli hemem gyzykly prototlary baýragy bilen tapatlandy. Onda Amanyliýewiň garawy matly garaty baýrakly munasyp boldy. Ol belenen aralyga 1 minut 20,17 sekund wagt sarp etdi. Çapşyklarda ýeňji bolan bedewlere serpadar ýapyldy. Olaň çapyk suwalaryna bolsa ýadygarlyk sowatlary dabaraly ýadyda oşurly. Hormatly ýaşar, häzir gursa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan habarda ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edýärler. Hormatly ýaşar, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasnyň Nowruz döwri dowam edýär. Merhaban adamlar, geliňil bolsa maý aýynyň 10-ndan maý aýynyň 16-syna çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanyş bolalım. Yani gelecek hepdeniň başynda ýurdumyň çägine gün ortagyň watardan çyly hawa akymyň aralaşmagy netijesinde diýarymyň ahal we mar welaýatlaryny ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de hawanyň geceňki temperaturalarynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hatta
Yurdumyzyň Balkan welaýatyny ütkap duran bulutly hawa bolup, Demiraz Gunatardan günnogora orun ötgedýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şymal ösmegini hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 11-16 gradusyň 23 gradus çenli mayıl, gündüzlere 29-34 gradus, welaýatyň Kanarya etraplaryny 24-29 gradus mayıl bolmana garaşylýar. Diyarymyzyň Ahaly welaýatyny ütkap duran bulutly hawa bolup, hepden başyna atkem ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Günnogordan Demiraz Gunatary orun ötgedýän tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymal ösmegini hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 13-18 gradusyň 21 gradus çenli mayıl, gündüzlere 25-30 gradusyň 34 gradus çenli mayıl bolmana garaşylýar. Yurdumyzyň Mar welaýatyny ütkap duran bulutly hawa bolup, hepden başyna ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demiraz Günnogordan Demiraz Gunatary orun ötgedýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymal ösmegini hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 12-17 gradusyň 20 gradus çenli mayıl, gündüzlere 24-29 gradusyň 34 gradus çenli mayıl bolmana garaşylýar. Diyarymyzyň Leyap welaýatyny ütkap duran bulutly hawa bolup, Demiraz Günnogordan Demiraz Gunatary orun ötgedýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymal ösmegini hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 12-17 gradusyň 21 gradus çenli mayıl, gündüzlere 24-29 gradusyň 35 gradus çenli mayıl bolmana garaşylýar. Yurdumyzyň Daşwat welaýatyny ütkap duran bulutly hawa bolup, Demiraz Günnogordan Demiraz Gunatary orun ötgedýän tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymal ösmegini hemde hawaň temperaturasynyň geceleri 11-16 gradusyň 19 gradus çenli mayıl, gündüzlere 23-28 gradusyň 33 gradus çenli mayıl bolmana garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran bulutly hawa bolup, Günnogordan Demiraz Gunatary orun ötgedýän tezlik sekundda 7-9-dan 10-12 metr etýän şymal ösmegini hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 14-16 gradusyň 20 gradus çenli mayıl, gündüzlere 27-29 gradusyň 33 gradus çenli mayıl bolmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, yurdumyzyň çama aýagynyň onuny magnit hadisasynyň durnuky ýagdaýda bolmana garaşylýar. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçörüniň gadadan 6 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem ýaz pasyny howanyň derejesiniň ütgeýäni nazar alyp, pasla ora geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bu dözgünleri berip berjäň etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şununla watan habarlary ýepleşmemiz jemleýäs. Berqarar döwletimizden bagtýarlyk döwründe ata watan Turkmenistan ähli wabatlarda ösüşleri ösenýär. Ähli ösüşleriň ödünine bolsa halkyň bähbidi bar. Şunuky biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, edilýär.